Farapda we çärjewde häkimlik harasatdan ejir çekenler üçin haja dalaşgärlerden pul ýonaýar. Farap we çärje etraplarynyň häkimlikleri, ýerli din wekilleri we mesjidleriň imamlary şu ýyl haj nowbat ýeten ýa-da öz hasabyna haja gitmegi meýilleşdiren etrap ýaşaýjylarynyň öz feriştelerini harasatdan ejir çekenler üçin häkimlige geçirmegi talap edýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 7-nji iýulda habar berdi. Yerli häkimetler haja dalaşgärlere COVID-19 sebäpli bu ýyl haja gitmek mümkin näl. Pullaryňyzy haýyr sogap üçin beriň. Bu kyn güne düşen raýatlar eden kömegiňiz uly sogap bolar diýen mazmuny wagyzlar köpeldi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Onun maglumatlaryna görä değişli gurrun döşlükleri Farawyň we Çärjewiň etrap häkimlikleriniň işgärleri, din wekilleri we yerlerdäki mesjidleriň imamlary gatnaşýar. Olar harasadyň ýyza galdyran weýrançylygyny aradan aýyrmak maksady bilen haj ziýaratyna gitmäge niýet eden ýaşaýjylaryň degişli feriştelerini häkimligiň hasabyna geçirmegi soraýarlar we talap edýärler diýip Azatlygyň habarçysy yerli dolandyryş edaralaryna çeşmelerine salaglanyp habar berdi. Dünýäwi Türkmenistan her ýyl haj ziýaratyna isleg bildirýän 150 töwere raýatyny döwlet howandarlygyna Saudi Arabistanyna uradýar. Ýöne bu ýyl global koronavirus pandemiýasy sebäpli Saudi Arabistany halkara haj ziýaratçylaryny kabul etmejekdigini aýtdy. Bu barada padşahlygyň haj we umra ministrligi 22-nji iýulda ýaýradan beýanatyny nowbatda haj mewsimine diňe ýurt içinde ýaşaýan dalaşgärlere örençäkli möçberde haj ziýaratyny amal etmäge ruhsat berjekdigini duýdurdy. Şu ýyl haj mewsimi iýul aýynyň ahyryna gabat gelýär. Pandemiýanyň fonuny türkmen häkimetleri Türkmenistanly ziýaratçylaryň bu ýyl Saudi Arabistanyna ziýaraty goýberilmezlik ähtimallygy barada baryp mart aýynyň başlaryna haja gitjekleri duýdurypdy. Mundan ozal Türkmenistanda haj ziýaratyna döwlet howandarlygyna gitmek isleýän käbir raýatlaryň munyň üçin häkimetlere para berýänligi, häkimet wekilleriniň hem olardan para alýanlygy geçen ýylyň sentýabr aýyna resmi derejede boyun alyndy. Ýöne Farap we Çärje etrabyna soňky tejribeler bilen yerli häkimetler ma'lum bolan maglumatlary görä ziýaratçylaryň haja niýetlen maliýe feriştelerini ilkinji gezek haýyr sahabat maksady bilen olaryň ellerinden almaga synanýar. Galbertide synçylary görä Türkmenistanda 2017-nji ýylda kabul edilen haýyr sahabat iş hakynaky kanuny döwlet häkimiýet edaralaryna hemde yerli öz-özüni dolandyryş edaralaryna haýyr sahabat kanunlaryny esaslandyrmaga ýa-da oňa gatnaşmaga ruhsat bermeýär. Ýöne kanunçylyk meýletçiligi we kanunylyga esaslanýan haýyr sahabat işini goldaýar we kepillendirýär.